Hemmäňiziň erteginiz haýyrly bolsun. Bugün Ýewropanyň Polşa döwletine ýeni-de bir müşterimiz gelýär. Şu wagt 10 Almana gitýäs, anynda gideli, garşy alady. Dostlar, ene görüşüňiz ýalyk bir şu wagt Warşawa Çöpin aeroportunda şu wagt müşterimiz geldi, müşterimizi garşy aldyk. Şu wagt müşterimizden sonra ýaz tykmy ýüze näkilik kömek etdi, näkilik çalt ýagdaýda bitdi işleri. Ruslan Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. İşim çalt bitti. Yani vize işlemleri hepsi 4 ay sürmedi toplam. Sağlam bir kere de geldik, red almadık. Bir senelik de vizamızı aldık. Çok da teşekkür ederiz tıkımı vizeye. Biz de köp taňryka Snaýdýasyny ananyňyz üçin. Dostlar, Ýewropan Polşa döwletinde tır maşyny sürmek isleseňiz, 1 ýyllyk iş wizalaryny almak isleseňiz, gönük Türkiýanyň özünden konsulstwa salýar. Hukman bizden habarlaşyp bilersiňiz, bize Instagramdan iş telefonlarymyz arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Hemmäňize garaşýas.